Maun suresi. Eraytellezî suresini tanalyan bu sure Kur'an-ı Kerim'in 107-nji suresi bolup Kureyş suresinden soň gelýär. Onuň mowdugy başdaky 3 aýaty kafirler hakynda, kafirleriň iki syfat hakynda we soňky 4 aýaty bolsa Medinede inýär we munafyklar hakynda, munafygyň 3 syfaty hakynda aýdyp berýär. Munafyk diýmek şekille musulman, kalpde kafira munafyk diýilýär. Ýagny daşyndan görämägen musulman namaz okýar. Musulmanyň ýanyna görnýär, ýöne kalby inanmaýanlara da munafyk diýilýär. Kafir bolsa Allaha inanmaýanlara, ahiret gününe inanmaýanlara aýdylýar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Era'aytellezî yukezzibu bid-din. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'unun manisi ýagşylyk diýmek ýa-da sadaka, zekat manilerine gelýär. İbn Abbasyň aýtmagyna görä. Bismillahirrahmanirrahim. Era'aytellezî yukezzibu bid-din. O din gününi ýalanlany, inanmaýany gördüňmü? Ýani kafir. Din günü ahiret günü diýmek, ölümden soňraky gabr bilen başlayan berzah mahşer günü we şo mahşerde Allah Taala hasap edip beriljeğine inanmayan ne gördüňmü diýär. Eraytellezî yukezzibu bid-din. O dini ýalanlaýany. Fatiha suresinde Maliki yevmiddin, kıyamet gününün maliki diýip geçipdi geçen sanamyzda. Onu hasap edip berjeğine inananok, ahirete inananok. Şoň üçin diňe dünýäde dünýäni gazanmak üçin ýaşaýanlara näme diýilýär? Kafir diýilýär. Sen şolary gördüňmü diýär. Eraytellezî yukezzibu bid-din. Dini ýalanlaýany gördüňmü? Ve zalikellezî yed'u'l yetim. Onuň birinji sypaty yetime näme diýär? Yetimi kemsidiýär. Onuň hakyny bermeýär. Oňa gödök çemeleşýär. Fezalike yed'u'l yetim. Yetimlere garşy ýa-da ejizlere garşy. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Ol garip gasara we miskinlere näme etmez? Nahar ýedirmez ýa-da olara sadaka zekat bermez ýa-da olar burada sorak gelende näme? Boş goýberler. Ýagny kömek etmezler diýär. O iki sypaty. Kafirň birinji sypaty näme? Rehimsizlik. Yetime we ejize garşy merhametsiz. İkincisi bolsa gysganç. Bu 3 ayet näme? Ýanky dinini ýalanaýan, Allah Taala hasap berýän inanman üçin şu hereketleri diýär. 4-nji ayetde feweylul lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun. Ol namazyny gapyl bolup, namazyndan gapyl namaz okuyanlara nälet bolsun diýär. O näme okuýanyny bilmeýän, ýa-da yürekden Allah üçin namaz okuman, diňe daş görnüşi musulman, olara da näme munafyk diýilýär. Ýagny daşy musulman görnýär, içi ýöne kalpda musulmanlar. Şoloň okan namazyna nälet bolsun diýär. Ellezîne hum yuraun. Olar ibadatlaryna we namazlaryna ýyle görkezmek üçin okarlar. Ýagny göz üçin okarlar diýär. Riýakarlyk ederler ýagny Arapça manysyny aýtjak bolsak riýakarlyk ederler. Ve yemna'unal ma'un. Ve kizjek kömege da garşy çykarlar. Birinji öldür etmezler. Kizjek hayır hasanata da näme başgalaryň etmegine de başgalaryň etmegine de razy bolmalar, şoňa da garşy çykarlar diýär. Ma'uny İbn Abbas zekat, sadaka diýýär we
sadaka garşy çykarlar. Öldür bermeliler. Sadaka zekat we berýänlere de näme garşy çykarlar, bermeklerini islemeliler diýär. Onu näme? Suran başyna kapyrlar hakynda onun iki sanak sypat hakynda aýdýar. Bir merhametsizlik, yetimlere, ejizlere merhamet etmeliler, kömek etmeliler. Olary kemsiderler, ynjydarlar diýe. İkincisi bolsa garyp basary azy doýurmalylar diýe. Munapyklaryň sypaty bolsa namazlaryny gapyl okaýarlar, ýani näme okaýanlaryny bilmän okaýarlar, ýürekden okamaýarlar. Diňe şekilleni barat. Ondan olar göz üçin edýärler, ibadatlaryny, namazlaryny göz üçin. İl diýsin dip edýärler, ýani Allah üçin eden oklar. Ve yemnaunul maun. Ve kizice hayır hasanata da garşy çykýarlar. Kim garşy çykar? Özü birinji etmeýän adam. Onu özü bir eden ok, etýäne de garşy çykýar. Şolaram höweslendiren ok, isläne ok. Ýa-da sadaka zekat bermäge garşy çykýar diýip aýdýar. Allah Taala maun süresinler.